turgullydylar. Bir gece ýatyrdım tünüň ýaryna, bir dört atly gelip turgullydylar. Habar bermiz saňa pursat çaýyna, şol ýerde erler var, görgüllidiler. Nadarym ýetişgeş şol dört merdana, köňlüm joşa geldi, başym gerdana, şol wagtda bar idi iki divana, durma oğlan, anna bargyllydylar. Şol iki divana tuttu golumdan, alwan gittiler durgan yerimden, bir şarat bolly anyň birinden, seyran nabarwan durgullydylar. Olturupdyk geldi iki pirzada, gözünden ýaş akar, dili dowada, hu hak diýip çykdy altı piyada, adam inni geler, görgüllidiler. Bir dört atly geldi, bar sebzebaz, asalar ýaşyl, atı teblebaz, meclis halkasyny gurmaň beýle az, adam köpdür, ulu gurullydylar. Daşdan çykdy, 60 atly gördüler, Muhammed diýip tamam garşy ýördüler, saglyk salamatlyk bir sordular, durmaň ulu jaýa ýörgüllidiler. Bir atyň ardyna meni berdiler, seyran şol jaýa baryp durdular, tamam olturdular, meclis kurdular, oğlan maňa ara girgillidiler. Alıdır diýdiler, tuttu destimden, borya düşewmi, alla assymdan, men bilmedim, bir zat goýdy üstümden, ýolugon döwranlar, sürgül diýdiler. Haydardan soradym, barça atda at, Hazreti Peygamber oldur, bolmaýat, ol Selim hojadyr, ol baba zürriyat, ol Veysel karadyr, bilgillidiler. Ol Bahavetdindir, ol ham birärdir, bir zeňi baba, ol da namdardır, ol söyünşüp duran dört şar yardır, maksadyň ne bolsa aýgyn diýdiler. Şol wagtda duran iki şeyhi şap, bu oğlana pata berin diýdi sap. 124.000 enbiya ashab, barsy şolardyr, belgillidiler. Resulullah aýtdy, ya Şah-ı Merdan, ya Selim hoca, ya Baba Selman, Ebu Bekir Sıddık, ya Omar, Osman, bu gulnyň maksadyn bergil diýdiler. Selim, Baba Selman buyurdu merde, piyalany tutup sallylar derde, gitti akıl huşum, yattım şol yerde, arşta, ferişte ne var, görgüllidiler. Yel bollum, yurdum, yerin damarna, nadarım tokunny, arşın kemerine, Cebrut aleminne, celil sırına, gelip
özüň garap görgüllidiler. Näge hyýal etsem, elim yetirdim. Kayda baksam, oňa nazar yetirdim. Bu hal ile men parahat yatyrdım. Yüzüme tükürüp, tur gulliydiler. Resulullah aytdy, ashaplar yörüň, oğlany uzadın, bir pata verin. Buyurdu 4 atla, iltip tavşarın, getirgen jaýynda goýgul diýdiler. Turup magtym guly gözün açıpdyr. Serine ne köýler gelip geçipdir. Hayran erdek ak köpükler saçıpdyr. Oğlan Allah yarın bargyllydylar.